Ahlinize salam. İkinci dersimizde Python näme? Bu hakda görüňüzler. Python ýa-ni hem belä geçişimiz ýaly diňe bir ýylandan bu programming dili we biz bu programming dillerini gaty köp ýerlerde öňüpdiler. Onu biz ine Python'un öz resmi saýtyndan görüpdiler. Python'un resmi saýtyna gitseniz şu ýerde use Python for ýazýar. Python nämeler üçin ulan bolýar? Web development üçin ýani Django, Tornado, Flask ýa programmalar Python arkaly ulanýar. Bu demek yani web saytları düzmek ýa-da web saytları ösdürmek üçin web saytlara käbir goşmaçy maglumatlar girdirmek üçin ýa-da web saytlardan maglumatlar gerek bolan bize maglumatlar almak üçin ulanýar. Biz bular kursyň dowamında göreriz. Sebäpden ýa-da GUI development. GUI näme diýseniz? Graphical User Interface. Yani kompýuterimizde ulanýan ine şul zatlar meselem Exit'e basamızda çıkan şular ýaly ikonlar bolsun ýa-da kompýuteri ekranyň ýüzünden bize donandırmaga kömek eden interface'ler. Olar üçin hem Python'y ulanýar. Ve bundan başga Sanskrit Numeric diye yani Pandas var. Pandas hatta belki görüňüzler. Yani bize gerek olan köp maglumatlar ýa-da datalary seljermek üçin esasen bu son kuwatlarda data science meselem gaty meşgullyk kazandy. Data science'da da esas gerek olan dillerin birisi Python bolup durýar. Yani bize gerek olan maglumatlary, ul mukdarda maglumatlary toparlary bölüp onları sadalaşdyrmak we bize gerek olan almak üçin ulanýar. Ýa-da software development'da ulanýar elbetde. Beýleki meselem bundan başga da system administration ýaly yerlerde köp ýerlerde OpenStack ýaly ulanýar. Ýa-da we goýer Python öwrenmegiň Python gaty ansatdyr we köp ýerde başlangyç üçin Python programming diline başlanýanda Python bilen başlaýarlar. Sebäp Pythonyň guruluşy ýa-da Pythonyň ýazylşy beýleki dillere görä ansatdyr. Meselem C ýa-da C++'da gaty çylşymly bolup gitýär käbir zatlar. Emma Python'da edil programming diliniň inisiýasiýasy diýip bilersiň. Ýazan zadyň şoňa görä çık berýär. Yani bunu kursyň dowamında has gowy düşünürsiňiz, nesip bolsa. Şular ýaly Python öwrenmegiň gaty köp bahitler bar. Onun ganundan siz özüňiz internetde onlaýn ýolda gözleşdirip araşdyryp görüp bilersiňiz.